Vefa. Akkuş. Hey Akkuş, sen nire? Dursana, saklan. Men sana garaşarın yegi. Men seni nireden taparın, nirden gözlerin. Oğlum, erterin tekerine kıygırıp, kimi çağırıp, kimi gözlep yörsün? Düş görüptür nece? Ece? Oğlum, sen bir aladağına var. Seni bir zat biyincilik eden yalılı. Canın vursa mı? Ece, canım sağla. Yöne. Aydı ver oğlum. Perdendin enesinden gizliğin zatı olayan neler. Çekinmede aydı ver. Men düşümde öz sevgili yarım ördüm Ece. Men baktımın gözlüğüne çıkacak. Men o gıyriyen hükman taparım. Taparın Ece. Vah balam. Sen men yekidik rarmağın. İnni seni men taşlak gidiverecek mi? Kakan. 15 yıllar şol kadın isteyip çık gitişi. Ne haber var, ne hatı. Ece can gamlanma. Kakam diridir, diri. Men yürüyümsüz ya. Hükman tapılar. Hükman gelir Ece. Aydanın elsin ne balam. Yönü, yerin içigim olsa, sen öyde kal. Düyse ınanıp, üyün taşlak gitme balam. Yok, men seni koyvermem, gitmesin. Ece can. Ağlama sana, ağlama. Bolya, men bitmen. Men müşörde kalarım. Men elmede ama sen yanında olurun. Yönü, köşüş Ece, köşüş kayben.
Men sen çekýän jebriňe mundan artyk çydap bilemok. O sen ýüregiňde mäkem orun tapypdyr. Sen şo gyzy porun çöpe dönüp barýan. Menin sana dözemok. Doğrudan emeçe. O gyzy men hiç yüregimden çykanok. Men o gyza aşyk bolup durun. Göresim gelip yüregimi ýaryp barýar. Men sana gitmäge ruhsat berýän balam. Ijecan, käbem. Gitsen Allah yarım olsun balam. Inha şu elimdeki barım istilla. Al oğlum gerek bor. Ije, men ölgünümü özüm görürüm, gaýk etme. Yok al oğlum. Men öýde sen orta uzak ýola düşmeli. Al balam. Bolýa ije, bolýa. Ije, men alat etme. Men hukman gaýdyp geler. Kakaňam ýola düşmenke şu sözler aýdypdy. Kakam gaýdyp geler. Ýagşy dilegde bolaly. İnşallah kimizem gaýdyp geler. Sagaman gitip gel oğlum. Gözüm ýoluňyzda bolar balam. Bolýa ije. Sag bol ijecan. Tüy deyince alaymalı eken. Bugün dem deyincim alıp, ertir yola düşsem orla.
Haydi. Yürü. Aynen dere var. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Yer yaş yigit uğur nire? Öyle kazanç deyip çıkılandır. Eğer kıyın görmeseniz benim yanınız bile nekideyin. Neyem işiniz olsa ederim. Yadımani yalsanmanı bilmerim. Adın kim? Vefa. Vefacan. Yollaş yolla tanılayanlar. Sen kimliğini yol görköder. Gör bizim bilen düş kervenin iyidine. Sağ ol ağam. Eğer yada olsan hol izdan gelen araba minay. Bolya mı? Çu. Bolya. Çu. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Al çavrum. Ölüm. Yatıver. Bıçağa neyem oluyor? Yataqlaptır. Kızgını alıp ıtkını açan yali. Ana seyredin o kişinin bolup yatsına. Göryen. Dervişe mümtülla verin. İkilay geyim gezim terpay yapın. Namazlığın teadetini verin. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Yine size serpay. Sağ olun. Tanrı yalıkasın. Yine size teyze namazlık. Sağ olun. Günahım. Bunu size iyi verdiler. Tanrı yalıkasın. Allah'tan aysın. Bu zatları sana hanağım deyiverdi. Şoňa sag bolsaňydım. Hanağından sağ olsun. İşler revaç olsun Allah'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim ve Ay niyet daydı. Eşekliğini etti oturuverdi. Ukuyun orta arasından böyle. Hova şeydeydi. Bir vaqt bir ulan eşek bilen dost bolupdy. Ha. Olan yanında bir adamın çarvağı var eken. Anha olaryň sol çarvağa girip gögötden doýmakçy bolýarlar. Çarvağa girip gögötden doýýarlar. Ana şonu eşek kuluna bir taat ederler diye. Şonu kulun eşeğe hey benim tağım o mu diye. Eşekliň edip aňyrarsaňam bagyň ýeti gelip ikimidem tutup temmimi dip berer diýipdi. Emma gögötden doýan eşek mesliğini çydaman aňyrmagy başlapdy. Ana şo wagt bagyň ýeti gelip ikisiniň boýnuny ýüp salar. Şonu kulun hey haramzady eşek ahiri eşekliň edip diýiniň da diýen. Yeni ne mollu? Ana yine bir derviş ýaty. Han barın hani, dervişin çıkan sorun. Hey, kim alacak bolýan? Görün hadi. Ölüme kutlu olsun. Çağırdıdan çıkarır. Ana, Oğul, oğlunu kından kaçıp ot yalayan ya. Çağa kızamık çıkar ya.
şu yerde düşlemesek olmaz Han ağa. Düşletek düşleyer döwletler dağı. Hey! Düşemel ha! Düşmedi. Yıldan buraya, yıldan buraya. Gel yürü. Aşağı çöpet yürü. Aşağı çöpet. Gelin bir hareket getire. Tak gel. Sen beyleliğine yarayın. Üstüne yansıtaya git. Odunu getir. Al gel. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Tuvalime berekelle berekelle. Han ağa, inni bir tellem aydım taz dinlenaytek kem olmazdı. Kızamın emi yomu taz. Hey, oňam bir gurrun bolarmy? Ine, sağdan namaz yalnız ahire. Boluyli ya, boluyli. Getir oğlum. Hadi. Sağ ol. Ha, Wepacan, geçen otur şu yerde. Han ağa, sizden bir daha sorasam bolarmy? Bolar, sonra Wepacan. O gün bir derwiş sataşdy. Siz oňa dünýäň engaminy berip hezzetdiňiz. Soňky sataşan derwişe göli gamsy çaldyrdyňyz. Muň hikmeti nedir? Başky derwiş, hakyky derwiş. Gördüň ol namazlygyna sygynyp, hiç bir ýerini gumagulaman ýatan ýerinenem sogap gadanyp ýatyr. Ol soňky derwiş bolsa, gara gumy bulaşyp ýatyr. Hey, dünýäň sogaby sygýan namazlyga, sogap üçin ömrüni ýola bagş eden derwiş sygmasa, ondan bir derwiş bolarmy? Zahana keşt eden hu hak derwişler namazlyga, namazyna sygynýanlar. Ulu fiiliň munajaty taýady, muezziniň ýazanyna sygynýan. Ata! Maňa seret, men näme gynmy? Muny maňa kim geydirdi? Hey, sana da gıyzip bolarmy? Tüweleme eýýäm gutulaypsyň. Bar, salsyrna ýeşiňini. Ýeden hyzmatyňa taňry ýalkasyn. Tüweleme, saýyň bilen oglum aýagy üstüne galdyrdyň. Taňry ýalkasyn. Han ağa, men öz bagtymy taparmykam? Taparsyň. Sen ýal akylly, paýhatly ýigitler, bagtyny hökman tapar. Hanha, Todron bedew sana peşkeş berýän. Ine be, jowher gylsam senki bolsun ýigit. Hey, Kara Mergen, Todron bedew getirip berik. Adara galmasaňyz lan Han ağa. Hey, oňam bir adary bolarmy? Bar oglum, bagtyňa gowuş. Allah ýaryň bolsun. Sag bolun Han ağa. Sagamanma. Bahar faslı pars bolanı dağlarda keyik umvalar günere gelir. Yürek bedenlikte gül ağlavda dıvan şerinde ter dönere gelir. Göy kurtuli gelin yalı arsadı Direleri şahidini parsadı
farsatı Gövher ağıldaşlarının fırsatı Ak bulutlar gökte yüzere gelir Ak bulutlar gökte yüzere gelir Behistin yeliler dolar eykeni Yeri bu dağları çıkıp söymersin Yatan balkamın ay çuvere gelir Gök kürtülü gelin yalı arsatı Dereleri şahidinin parsatı Gövher ağıldaşlarının fırsatı Ak bulutlar gökte yüzere gelir Bu dağlarda haktan alan heter var Bakılın ruhu yüreğe gelir Bakılın ruhu yüreğe gelir Bakılın ruhu yüreğe gelir Men indi bildim, sağlam adamlar diyen eken. Men onu häzir barıp öldüreyin. Adam değil mi? O diye bir adamı sor. Seyle mi? Bir adamlar, sen bana yaxşılık ettin. İran her yıl gelip men sağlam diyen eken. Sen bu yaxşılığına emre cevap vereyim. Sağ olsun Ruğuş. Men kim zadım yok. Yönü senden bir daha sormak bolur mu? Sonra. Men bir ak kuşatlı Feridadın tergezani. Bir gün seher şağı men uykuda kam oğuş bolup kapymyza güllen arasında konup özünün täkin owazy bilen meni oýardy da men sana garaşýan idi de soňa uçup bitdi. Menini şonsuz oňup bilemok. Hey sen şu ak kuşa duşuna dersin. Yok, men oň ýaly täkin ak kuşa duşamok. Ýöne sen ýaly ak goňly hoş niýet ýigit öz ýaryna hökman satasar. Barzak ýerine tagaman bar. Bolýa anna. Men uğrayın. Sağ ol, Sumruğuş. Durani. Dur canım. Dur diye. Sana hem oldu. Hayır. Sen ağdarıp gören Feridadın nerdedigini bilýän. İstesen men onu tapıp bereyin.
Ha, gelin mi edermen yigit? Oh! Sen men gowuryan dostum yılan öldürdün. Inne on ağrını men senden aların. O nähili dost? Ol yılan ahiri. Sen yani akıllı, haykatlı ve diýen münasip dost gerek. Sumruğuşun inaycı çağıcıklarını, diriligine yudup gören Necip yılanın sana dost olmaz. O bir gün senin başına yeter. On ýaly dosta ananmagyn. Be şey diýsene. Onna saňynan malla? Bilemok. Anansaň anan, ananmasaň ananma. Meňe saňa ýamanlygym ýok. Onna ikimiz dosta, ha? Dost diýsen, dost orta dewaga. Onna ikimiz dost bolduk. Dostsan, inni sen men ähli diýenlerimi etmeli bolsun. Häzir bolsa, ikimiz dostluğumuzun toyun toylaly. Men sana döwlerin oyununu öwredeýin. Inni bolsa, barda gazanyň gyrasına çyk da, inha şey dep oýnap başla. Bal, näme ankaryp durdyň? Dewaga, boýnuň maňa näme tanış? Sen dost bolaýsyň. Senden maňa dost bolmaz. Dewaga, sen oýnuny entegä düşünemok. Ýöne, sen ilk özüň oýnap görpe. Soňra men sana düşünmeseňin ha gerek. Görýänmi? Ine seret. Ine şeydip oynamaly. Ine şeydip oynamaly. Inni sana düşnükmi? Şeydip diýdimmi Dewaga? Awwa, edil soň ýalakda. Yok Dewaga. Sen bu oýnuny men başarman. Başarman niýsene? Gelirna ikimiz görüş tutaly. Bu iş ýynanşaly. Kim ýeňilse? Yok. Ondan sinek bolmaz. Gel gowsy. Ene, sen şu daşy görýänmi? Awwa. Görýän bolsaň, me al. Inni onu elin ayeti bilen kıssa, yağın çıkar. Sen bunu başarmadın. Hani oklu daş verik. Daştan sıkılıp alınyan yağ, canına yakımlı olyanlar. Häzir dadyp görersin. Bar, kapeliň ýu. Men ýeke bir daşyň däl. Öz gara üýjüme daýanyp ähli dadyň ýagyny alyp bilýänler. Hatda döwleriňe. Hawa, ýolyň çaltyrak. Handuwa gel verik. Gel. Korkma. Tut elin ayetini. Yine gördün mü? Hani dadık gör. Eger istesen, men sen oğundaki ähli daşlar mınjıradyp, oň ýagyny alyp bereýin. Yok, gerek gel. Eger islemesen, onda men sana şertim var.
Sen men ähli buyruklarymı yerine getirmeli bolarsyň. Ilki bilen sen ol benlilikde saklap ýören gyýyzlaryňy boşatmaly bolarsyň. Bor. Akkuş. Sizin aranızda akkuş diyen kız var mı? Kıyıtlar, indi siz adam. Siz öylüğünüze kaydıp bilersiniz. Ececan. Näme upacan? Sen näme üçin ýataňok? Sen ala dediýänle oglum. Şoň üçin oklap bilemok. Men ala detme Ece. Men oğlunçuk däl ahir. Ececan. Sen men üçin ilmi damada oğlunçuksyň bala. Sen men ýeke dikrar mahri. Ececan. Ece. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Yer mehman. Taş yerin adamtyna meňleýän. Äme habaryň bolsa aýdy ber. Men bir ötögçü. Mehman yer bolsa bir gijelik bolaýsam diýän. Örän ýaşy bolar. Girin. Gir beriň. Men şu kerwen saraýyň hojaýyny, özümem şu ýerde bolup geçýän ähli ýagdaýlara gödökçülük edýän. Ine şu ýaş ýigit meň ýanyma arz bilen gelipdir.
Egerde oň ardy mamla bolsa, men ogruýuny hökman ayan ederim. Menden tek aman tıpan ýokdur. Şu haltazyk senkimi? Owa, şu halta men haltam. Basyl senmi? Bar, uğraş yerden. Şu jelagayda garan görünmesin. Ay mutfadan bolsun. Sağ olun, eden ýagşylygyňyza. Allah'dan haýsyn. Senem aman bol. Hojoyun sana tıllaly haltazy galyp ýanyma gelsin diýe. Kyssagyň ödüň bilen. Ädir barýan. Ey ýigit, bärik gel. Sen bu kişe tökmet atıp, bu kişiň mertebesini peseltdin. Tıllaly haltasygy gaýdyp ber. O nähili? Nähilsi şol, gaýtar. Me, al, haram bolsun. Ediýäniň näme? Hany dur. Adalet aktaryan. Edil ýaňjydy. Şu meydançada adillygam, adaletam bardy. Onu bir salymyň içinde şu meydançada ömdüler. Halaýyk. Ýütüllä adalety alybam, satybam bolýan eken. Hadi ýaşuly. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Gele wari. Mene geçip baryan ýolagçy, eger mihman alsaňyz, goşuňyzdy düşläp geçäýdim diýen. Gaty oğular. Taman oturum ýaşuly. Hudaýa şükür. Ta urgunçulukmy? Ýör hani öýe gireli. Ine, get jigit. Yatda biraz bedenine diýinç ber. Yatyp durýansaň şarşuram taýyn bar. Adara galmasaňyz lan ýaşuly. Ya, hey. Oň ömür adary barmy? Tüweleme, muna oňar aýtdyň. Goç Murat, han sen gadan atar, men bar süraýlany gaýdaýyn. Mihman, bir neme demdiýiň aly bildingmi? Owa ýaşy köp sag bolun. Kemen goýmadylar. Sizi biýmada aýdym diýen. Yo. Oň azary bolmaz. Ýaşuly. Bu görnýän çarwaglyk näme? Bu görnýän çarwaglyk oglum biziň adyl padşamyzyň gyýylarynyň çarwagydyr. Padşamyzyň 3 gyýdy bar. Özlerim henüz durmuşa çıkmadık. O yere kulon varsa toynogundan kuş geçse kanatından gırlayanlar. Her näme de bolsa, men o ýerik barmaly bolaryn. Kim bilýär? Belki men gözläp gören baktym şu ýerdedir. Belki şo gyýylaryň biri men akuşumdyr. Her ne
Şeýle boldunna. Atam, eger atymy dutarmy kıljym goýup gitsem nähil gorka? Bolu biler. Men derrew jukdolanyp gelerin atam. Ýogsa da sen adyň näme? Men adym Wefa. Ha, Wefa diýsene. O adyň bar eken. Ata, maňa bir könürek eşik tapyp bolmazmyka? Tapylar. Hani yer, öýe baraly. Ine ýagşy ýigit. Gerek zadyň orada şuň içinden alyber. Sag ol ýaşly. Atam, bir üýt göşük geň zat näme-ki? Bir wagt goşumyzda oýunçy matkara baz düşledi. Şondan galan zatdy. Bula maňa gerek bolaýma Ahmal. Gerek bolsa al oglum, al. Hani gelşinge gelipsin. Allah yarın olsun oğlum. İnşallah bagtyňa gowuşup ýene duşuşmak niýetler etsin. Bolýa atam. Tagaman bolun. Hey, näme aňalyp durduň? Ötdeýler. Gel düştün mü? Gel toprak. Gel yürü. Nira,
Niye alırım? Niye alırım? Yürü. Niye alırım? Gürleme. Koy verin beni. Yürü sakra. Koy verin. Koy verin beni. Yere değil sana. Yürü sakra. Koy verin diye. Gürleme. İyi. Şakelim, sizin kızlarınızın çağırbağına oğruyunluk bilen giren bir kezzabı tutup getirdik. Getirin. Getirin onu. Men günahkar Men günahkar çınımay diyen. Men hiç günahım yok. Sen kim? Bizim bağını yerden düşüp gördün. Men bir sahne değerli. Heyde değerli olmasam sizin sizin kızlarınızın çağırmağını girer mi? Men günahım ötüm. Meni niye kaydıp çağırmağını da giyirmen yalvaryan günahım ötüm. Yalvaryan. Barak edin bu tekneni. Bir kanun bağı yerin için cezasını verin. Yo, beytmek. Men o diyen bir sahnede değil. Men akıllı, men dağını yigit. Men giyirmesiz yere giyirenem olsam, meni öldürmek bolmaya. O neymiş? Men bir kudurut. Boho. Men hem de başarmayan da adım olmaz. Men şu karnım doğursa, boloni, ondan edil Xodanım varda. Şol işler yererin. Siz inanmasanız, şolardan sorayın. Xodanıp gali işlerini izene. Ava. Barmın ekidinde şol bağvan kulu kömökçe edip berin. Eğer kezzaplık etse, dardan atın. Yok, dardan asmam. Men gidecek değil. Beni dardan asarlar. Ekidin. Hani? Yok, men gidecek değil. Men gidecek değil. Men git. Beyde. Vay adam var ya Allah. Çıkılır çeksene. Vay çeksene bakın. Çıkılır kuzun. Vay hanol yok adam. O nire yitirin onu ki? Hanol nire? Vay hanol. Onu avır şahırdı kim? Yürün onu yedirinden yetelin. Yürün. Tigrek ol. Yürü. O başagay bolup görenler paşaň ýerler ýaly. Edilýär. Olara ne de uçallar? Olar kimdir birini howlayan ýaly. O gotu keli alına. O kel şagylaryň bagyny nämişlep berdi? Bağvanı kömekleşen olaymy to? Ay sansa diýelidir der. Be, şu paşaň ýylary biri-birine oňadan aýt. Doğrudanam. Haýsym saýlasaňy biler ýaly. Edil periň bar da. Ýa-ni, olaň birine öýlenmek hyýalyň barmydy?
Olar sen gözüne de aslı görünýändirler ha? Vay, o nere? Vay, neye gidelim? Hani görmedin mi onu he? Yok. Ay yürü onunla gidelim. Sen näme dip patsan gıylarının bağından iyirimşleri sorup yoruşturup gördüm. Düş asak. Näme patsa seni men yanıma şular işet diýip verdim. Yok. Size kömekçi diýiverdi. Ýaşuly, men bir musapir hosarsız ýetimdirin. Meni öz ýanyňyza ýollaş edip alyň. Men şu ýerde size kömekçi bolup duraýyn. Oğlum, hanayt. Sen bir yerlere niyelerden düşüp gördün? Sen haydi haydan mı ordun? Özüne bir yerlen adam sizler. Men oğul tayfalarından morun. Altın Nepe şehrinden. Bolivya. Sen hanım, ben diyelim bilen olup şu bağları serette geliler. Bu aratam, olya. Mama darağınız vereyim. Saçım darhap getirip verin. Hay kelleň uğursun, oğurra ol. Bana darağınız vereyim de saçım darhap getirip vereyim. Sen bu kelleň darar ýaly, menne darak ýok. Git gözüme görünme. Hey misalan olsun. Saçımı daracak. Al, saçın darasın gelýän bolsa, men daragymda daray. Bolýar. Sağ ol. Vay neci, bu kel haramı kapasy daraňa çykar. Ondan sen saçyny darajak he? Vay, näme etdi şonu etdin? Öz daragy, öz saçy. Vay neci. Alın darağınızı, Tanrı arkası. Sağ olun. Inni şu darakta saçyňam darardın. Zowar etdi. Şol darakta inni saçyň darasa, senin şonuň ýaly şatyr kelip bolarsyň.
Bide de bir iyile meňdeş bolmak niýetler edermike? Wah hey! Şu wagt bir şol wediriň ogly gulampyr elime düşdi etdi. Uy, o näçekden gy? Ediljek tüt bide däjekdim da. Eger sizin durmuşa çıkmak niyetiniz bar bolsa, onu men bir emel tapayım. Tapyan bolsaň tap da şu mahala çenni näme işledin? Tapda. Tapsan tapayarna. Vay, bağlacıklı. Vay Enekecan, sana döneyin. Geldin mi kevem? Enekecan, yüreğimiz rakısıp gittili. Kuşan, doğullun dilleri seçeptirler. Bunları ne bana bolli? Enekecan, bugün dine olan dilleri değil. Görsen, menem dilim süp-süyücücedir. Men sana gizleyince, süyücüce gürrüğün var. Şonu sana hükman aydıp vermeli. Yür Enekecan. Uy, toba. Size ne de uçallı? Yür aydıp verdim. Sizin hükümünün yetýän ähli yerleri asuda awadançylyk, merhemetli Şah Alem. Oturun. Ey merhemetli padşam, sizin kıyızlarınızın enekeli sizin yanınıza girmek ruhsat soruyor. Koy girdin. Salam elek, merhemetli padşam. Eneke, gel vakali. Dinleyen? Sizin kıyızlarınız soğuk diýberdiler. Merhemetli padşam. Wedir, hany gör, kıyızlarımız bize nähil soğuk diýberipdirler. Padşah Alem, öz gyýylaryňyzyň iýeren sowadyny öz eliňiz bilen açsaňyz ýagşy boldy. Tähäy, bu gyýylaryň atalaryny edýän sowatlaryny şulardan başgalar tapmadylarmyka? Bu gawunlar bize ýönüligi berilene däldir. Şeýle. Balarda bir matlaba bardyr. Näme matlap barka? Bide düşünýän näler? Hey meniň wedir wekillerim. Siz bu matlabyň sebäbini düşünmeseňiz, men size düşündireyim. Ene bu birinji gawun saralyp solup öte geçipdir. Bu meniň uly gyýdym. Ene bu ikinji gawun bolsa, yetjek derejesine yetipdir. Bu meniň ortanjy gyýdym. Ene bu üçinji gawun bolsa, ýany ýüzi gırawlan gawun. Men kiçi gyýdym. Balar yetişipdirler. Biz bolsa bu zatlardan bihabar. Inni toy tutup, olary durmuşa sary uğratmak gerek. Dogry aýdýaňyz, merhemetli padşahym. Ähli ülkeleri zar çektirmeli. 17 ýaşdan 30 ýaşa yeten erkek göbeklilerin hemmesi padşanyň gyýylarynyň öňünden geçmeli. Padşanyň gyýylarynyň islegleri boýunça olaň her haýsy öz halan ýigidine beriljek.
Gelmeliler geldi mi? Yigitlerin hemmeti yığınaştılar Şah Elem. Kayıtlardan tez çıkan. Bu ne olur? Yığınanan yigitlerine hemmeti geçip baryalar Şah Elem. Vay! Neň oğlum? Padşahın ulu gibi Akmaral Mahmud vezirin oğlu Gulami alma bilirdi. Vay, oğlumcan. Men oğlum. Padşahın ortancılığıyla Akceren Karlı vekilin oğlu nedir alma bilirdi. Padşahın küçüğüyle 61 otur yedi keli alma bilirdi. Yığınanan yigitlerin hemmeti geçtiler mi? Hova Şah Elem. Hemmeti geçtiler. Yöne kırpağı bir yarın şahidi ödüyen. Şeyle bulaymasa. Her niçigen molto o gelmişe yine geçip görülüyor. Berik gel. Ona teret. Çak Berik. Bol. Çak. Gidecek. Barsam oğuyu men yine urur. Gidecek der. Çak. Kaçaydın ölümdür. Yöne. Yok, gidecek der. Barsam yine padişah gibi beni urur. Yok. Vurma. Yeri bol ya. Berik koydur. Oğlum, hani şun anartından tut, köle atı yüzüleli. Olya atam. Oğlum, bunu kakap, tamam kaçar mı? Ya, bismillah. Biymişlen hemmeti, adam için yokumludur. Hani, inmura deyin zara değil. Ya Allah. Men seni köptün merdiğinlak gelen oğlum. Sen men gorumdan toruyağın evet. Onsoňum bir tüýsdi. Men seni köptün beri tanıyan ýaly bolup durdum. Sen oğul taypalarından iýdin mi? Hova tam. Altın Depe şäherinden diýeýdiň öýdüň. Hova, Altın Depe şäherine. Bolivya. Oyunundaky şekil diýilen en aýrad ekeni. Uşşak admy? Hova. Bir wagtlar muny maňa kakam ýasap beripdir. Men o wagtlar 4-5 ýaşynda ekeni. Inni 15 ýylyň içidir. Oň gadam işdip öýden çykyp gideni. Ýadyňdamy?
kakına kim diyerdiler? Oň ady Ernepes. Özüm ağaç ustasy bolupdyr. Eneň diýermidir? Ýok, ýok, diýeri. O maňa garaşýandyr. Oğul, sen adın Wepa mı? Howa, Wepa. Wepa can. Oğlum, men sen kakan. Kaka can. Yatırma oğlum, Yatyr ece. yat ver.